Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne gahrman arkadamyň hem-de arkadaly gahrman serdarymyň himayet golluglary bilen ýurdumyň saglygy goraş we derman senaty ulgamy bede wadylaryny sürlýär. Ösen daşary ýurtlaryň saglygy goraş ulgamlary we awraýly halkara gurumlary bilen ygtybaly hyzmatdaşlyk ýola goýulýar. Halkara fiziologiya ilmi kliniki merkezinde JAICA maksatnamasynyň şäherlerini Yaponiýanyň Kyūshū Milli Universitet klinikasynyň professor Lokmanlaryň we ýerli lokmanlarymyň gatnaşmagyna ilmi amal maksat geçirli. Maksatda her zaman hirurgiki bejergiler bolan endoskopiki hirurgiya uğruna yetiren sepketler we olaryň aýratynlyklary barada pikirleşildi. JAICA maksatnamasynyň şäherlerine Yaponiýanyň Kyūshū Milli Universitet klinikasynyň gelen professor Lokmanlar ýerli lokmanlarymyz bilen aşgadan içege ýollaryny her zaman endoskopiki hirurgi amallary bilelikde geçirdiler we tejribe paýlaşdylar.